Soňky döwür Awganystanyň mejlisinde ýurdun demir gazygyndaky ýagdaýlar öňküleri garanyňda has uly ýygylyk bilen maslahat edilýär. Aslynda bu ýagdaýlaryň özüne ýeterlik sebäpleri hem bar. Badaxşandaky ýagdaýlar paçgaly bolmany galýar. Bir näçe gün mundan ozal gunduzdaky ýagdaýlar hem wehim salýardy. Faryap hem bir näçe wagtdan bäri Awganystanyň eň durnuksyz vilayetleriniň biri. Awgan deputatlary beýleki şolsanda Badgys, Serpul we Jowzjan vilayetlerindäki barha yaramazlaşýan ýagdaýlar barada hem gürrüň edýärler. Görüşňiz ýaly gürrüň gidýän ýagdaýlaryň tas ählisi diýenýaly ýurdun demir gazygynda Merkezi Aziýa bilen serhetleşýän sebeplerde bolup geçýär. Regionda jeňçileriň amala açyrýan hüjümlerinde Merkezi Aziýaly söwüşleriň hem aktiv rol oýnaýandygy barada maglumatlar berilýär. Şu günki söhbetimiziň dowamında Awganystanda soňky wagt ýüze çykan çaknaşyklarda Merkezi Aziýaly söwüşleriň orny, olaryň gowrumy şeýle-de Merkezi Aziýa döwletlerine awandyrýan hopy barada gürrüň eder. Biziň şu günki mehmanlarymyz Kabuldan Awgan parlamentiniň agzasy Şinkay Zehin Karukhil, Azatlyk Radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça eksperti Bruce Panier, Azatlyk Radiosynyň Awganystan we Pakistan boýunça bilermeni Abubakir Siddiqy daglar. Gepleşige men Muhammed Tahir Alparyan. Gürüngetçek bolýan meselemize has gowy düşünmek üçin men häzir Awgan resmileriniň bu barada aýdan käbir sözlerini getirmekçi. Ilki bilen Awgan prezidenti Ashraf Ghaninyň milli howpsuzlyk boýunça maslahatçysy Muhammed Hanif Atmaryň 5-nji maýda Milli Mejlisde ýurdun demir gazygyndaky ýagdaýlar barada eden çykyşyny dinläliň. Muqabele ma emruz tanha ba yak düşman daxili nist. Awganystanyň demir gazygynda we gündogrunda bizdiň ýerli düşmanlar bilen görüşmän, eýse halkara we regional terrorçylyk toparlary bilen hem söwüşýäris. Söwüşçileriň maksady diňe Awganystanyň içi bilen çäklenmän, olar öz nazaryny regionyň beýleki ýurtlaryna hem dikýärler. Olar tebite şol sanda biziň günümel goňşularymyza hem howp awandyrýarlar. Tamam jahan ina i khatara bamiyan. Atmar sözüne dowam etdirip Awganystanyň çäklerinde Islam döwleti diýilýän toparyň hem hereket edýändigini, şeýle-de onuň Merkezi Aziýa döwletlerine howp awandyrýanlygyny aýtdy. Daesh sazman teröristi mantikawi we jahani şud. Daesh, ýagny Islam döwleti diýilýän topar bu halkara we regional derejesindäki kuwatly bir terrorçy guramadyr. Olaryň Awganystan wagtynda ýürüýti planlary bar. Söwüşçiler Awganystany ulanyp Merkezi Aziýa we regionyň beýleki döwletlerine wehim salmak isleýärler. Afganistan betanan keşwaray Asiýa ýanyna we saýr keşwaray hamsaýy Afganistana bu tehdidi müstakim rubrusyz. Mundan bir näçe gün öň Awgan armiýasynyň ýurdun demir gazyk bölegi boýunça komandiri Şahin 209 harby diwiziýasynyň ýolbaşçysy general Gulam Haydary Badaxşan vilayetinde Merkezi Aziýaly söwüşleriň barha artýandygyna ünsü çekipdi. Ve daýy awahir tahdidaty teröristler harici Badaxşan sewtinde söwüşçüler toplanyp başlady. Olaryň arasynda Jundallah toparyndan olan çeçenler, gazaklar, täjikler we özbekler hem bar. Jeňçiler öz ýanlary bilen maşgalalaryny hem getirýärler. Olar esasan partlaýjy serişdeler ýasamak boýunça tälim berýärler we janyny geçen hüjümçiler taýýarlaýarlar. Jundallah Özbekistanam faaliýat mekenen Awgan generalynyň çykyşy Merkezi Aziýaly söwüşleriň taýýarlyk derejesiniň nähildigini görkezýär. Gulam Haydary sözüne dowam etdirip gürrüň gidýän jeňçileriň öz öňlerinde goýan maksatlary barada hem şeýle diýipdi. یا میخوایم که راه پیدا بکنن ببینون اثرات افغانستان و مناطق. Olar Merkezi Aziýa döwletlerini ýol açyp regiony durnuksuzlaşdyrmak isleýärler. Söwüşçüler neşe gaçakçylygy bilen meşgullanýarlar. Şeýle-de jeňçiler yerli mineral terişdiler kampaniýalaryndan salgy alyp öz hereketlerini maliýeleşdirýärler. Olar Badaxşanyň demir gazyk sebäplerini durnuksuz ýagdaýlary ornaşdyrmagy başardylar. İdari Şerqi Badaxşan elbette barandyqdan. Hormatly mehmanlar we dinleyijiler, Awgan resmileriniň çykyşy gürrüň etjek bolýan meselemizi belli bir derejede aýdyňlaşdyrdymy kädiýär. Indi gelin Awganystanyň demir gazygyndaky bolýan wakalary has jikmejik garalyň.
Hanım Şinkey, siz häzir Kabulda we bu mesele boýunça alınıp barlayan çekişmelere işçen gatnaşýarsyňyz. Demokratik Awganistanda nämeler bolup geçýär? If you're talking about the southern part and the northern part or a part of Afghan... Aslında Awganistanyň demokratik sebäplerine hereket edýän söwüşçüler bular ozalky Taliban jeňçileri. Olar häzir ak baydaklarynyň ýerine gara baydagy gallaryp özlerini hem Daesh ýagny İslam döwleti topar diýip atlandyryp başladylar. Biz öz Owan halkymyda bir zady düşündirjek bolup jan edýäs. Ýagny Taliban elmedamada başga bir güýçleriň guraly hökmünde ulanylyp gelinýär. Daşary ýurtly söwüşçüler olar Çeçen, Täjik, Özbek, Pakistanly ýa-da Arap bolsun. Olar bary bolan toporlar bilen işleşip öz maksatlaryny ilerletmek isleýärler. Awganistanyň demirgazygy diňe bir Merkezi Aziýa bilen däl, eýse Iran we Hytaý bilen hem serhetleşýär. Gara ýurduň demirgazygyna bolup geçen zatlar halkara jemgyýetçiligi üçin howsalaly bir işaret bolmaly. Abu Bekir, siz Awganistan we Pakistan boýunça ekspert. Şol bir wagtda siziň özüňiz hem Pakistanyň stereotyplar sebitinden käbir çaklamalara görä Pakistan armiýasynyň şol regionda amal açyrýan harby operasiýalary sebäpli şol ýerde ýerleşýän Merkezi Aziýaly söwüşçileri sebitden gaçyp häzir Awganistanyň demirgazygyna urnaşýarlar. Siziň pikiriňizçe Awganistanyň demirgazygynda näme bolýar? Eň esas sorak hem näme üçin? I think what is happening in Afghanistan since the past... Owan kommunistik hökümetiniň dargamagyndan soň dören ýagdaýlary regional konflikt formasiýasy diýip atlanýar bolar. Şol löwürden bäri her türlü ýaragly toporlaryň özara söwüşleri üznüksiz dowam edip gelýär. Bu konfliktiň ençeme regional taraplary ama şolaryň birem Merkezi Aziýadyr. Bilinçli ýaly 1990-njy ýyllarda ýagny Sowet Soýuzy dargandan soň Awganistanyň Merkezi Aziýaly köp sanly jihatçy geldi. Olar esasan Awganistanyň söwüşçüleriniň alyp barýan hereketlerinden ruhlanyp sevte gelipdirler. Şol söwüşçüler soňu bilen Özbegistanyň Islam hereketi toparyny döretdiler. Bu toparyň Taliban rejimi bilen juda oňuşukly gatnaşyklary bardyr. Olaryň liderleriniň biri Jumana Mangani 2001-nji ýylda Gunnuzda amala aşyrylan howa zarbatynyň netijesinde öldürildi. Şondan soň Özbegistanyň Islam hereketi toparynyň söwüşçüleri Pakistanyň Tire taýpalar regionuna çekildiler. Olar Awganistanyň Talibany bilen ýakyn gatnaşyklary saklap, şol wagtda da häzir Pakistanyň Talibany diýip atlandyrylýan regionyň Al-Qaida hereketi bilen ysnyşdy. Pakistanyň goşuny 10 ýyl töweregi bäri ýurtdaky dürli terror toparlara garşy operasiýalary amala aşyryp gelýär. Emma harbylar Demirgazyk Waziristan sebitine girmeýärdi. Bellep geçtik şol regionna terrorçu toparlaryň epeslesiniň şol sanyna Taliban hereketiniň iň zalim ganady Haqqani hereketiniň Arap Al-Qaida toparynyň hem baş dolanýaryş merkezleri ýerleşýärdi. Gürrüň edýän sebitde Özbegistanyň Islam hereketi we onuň howanarlygyna hereket edýän Islam Jihad birleşigi Cemaat al-Sanrullah, Jandullah we Jandan Halife toparlary hem ornaşypdy. Geçen ýyl bu söwüşçüler Demirgazyk Waziristan sebitinden çykaryldy. Soňu bilen jihadçylar Awganistanyň günorta sebitlerine ýerleşip Talibanyň dürli esasanam Demirgazyk sebitlerde hereket edýän toparlaryna goşuldylar. Geçen ýylyň güýdünde Özbegistanyň Islam hereketi toparynyň Islam döwleti diýilýänine goşulýanlygyny ýylan eden barada habarlar peýda boldy. Emma bu ýerde bellemeli zat Özbegistanyň Islam hereketi topary häzir hem Taliban bilen gowatnaşyklar saklap gelýär. Özbegistanyň Islam hereketi topary öz hereketleri wagtda Awganistanyna täze bir sahypany aşak bolýarlar. Olar strategik nukta nazardan möhüm bolan Täjikistan we Pakistan bilen sebitleşýän Badakhşan sebitini ele geçirjek bolýarlar. Bellemeli ýeri olar Gunnuzyň kontrollugyny öz gözegçiligine geçirjek bolýarlar. Goloýda bu sebitde ýüze çykan çaknaşyklarda söwüşçüleriň harbylaryň we parahat ilatyň arasyndan ýüzlerçe adam helak bolupdy. Probably hundreds of militants and Afghan civilians and soldiers died. Demirgazykda nähildir bolsa-da bir hereketiň gidýänligi epes wagtdan bäri göze ilýärdik. Konflikt faryapda başlanyp soňu bilen Gunduza geçip häzir hem Badakhşan we Batky sebitlerine ýetdi.
Gurunly diýen yerlerimizde Merkezi Aziýaly söwüşleriň sany barada näme aýdyp bolar? Well, I don't think that anybody can give you an exact, accurate number of percentage of. Men hiç kimin sebäpdäki daşary ýurtlary we yerli söwüşçüleriň anyk sany we prosent gatnaşygy baradaky takik sanlary berip biljekdigini çaklamaýaryn. Emma bir zat anyk. Bu sebäpde täze bir tendensiýa ortaya çykyp başlady. Men bu barada ozalam öz makalalarymda ýazypdym. Häzir söwüşçüler demirgazyk sebitleri öz gözüçülügüne geçirip, soňu bilen Merkezi Aziýany durnuksuzlaşdyrmagy planlaýarlar. Owensanyň demirgazygyna bolup geçýän ýene bir täzelik bu Talibanyň we Özbegistanyň Islam hereketi toparynyň yerli ilatyň puştuğun bolmadyk bölegini radikallaşdyrıp, öz hatarlaryna çekip başlamagydyr. Owensanyň gün ortasyndaky puştuğunlaryň serket araçaklaryna ikrar etmän bozuşýaly demirgazykdaky etniki özbekleriň we türkmenleriň hem şol araçaklary bozmagy gaty ähtimal. Men pikirimçe owan hökümeti hatda halkara jemgyýetçiligi hem muň wajyp bir meseledigini ünsün düşürüp degişli garşylyk çärelerini görüp bilmediler. Failed to truly address this emerging threat. Hanım Şinkey, häzir owgan resmileriniň demirgazyk Owganistanda ýagdaýlaryň barha ýaramazlaşýanlygy we şol ýagdaýlaryň ýaramazlaşmagynda Merkezi Aziýaly jeňçileriň rolu barada edýän gürrüňleri sizden ähli reaksiýalar döredýär. Bu siziň üçin duýdansyz bir ýagdaý boldymy? Well, actually not. We are Doğru aýtsam, ýok. Bular meniň üçin duýdansyz bir habar bolmady. Biz artyp barýan hop barada elmedamada duýdurup gelýäs. Wagtynda hiç kim bu mesele ýeterlik derejede üns bermedi. Inni bolsa, ähli kişi biziň demirgazyk serhetlerimizde näme bolýar diýip öýür gökden gelýärler. Bruce, siz bu meselede näme aýdyp bilersiňiz? Owgan resmileriniň soňky çykyşlary siziň üçin duýdansyz boldymy? Well, of course, I wouldn't say it's a surprise, and we know from our reporting. Elkilene bular meniň üçin onçak duýdansyz bolmady. Sebäbi ýadyňyzda bolsa, biz geçen ýyl hem Owensanyň demirgazyk günwatar sebitlerini, ýagny Faryab, Jowuzjan welaýatlaryna özlerini Özbegistanyň Islam hereketidigini aýdýan toporlaryň peýda bolup başlanyna barda habar beripdik. Şol bir wagtda Pakistan armiýasynyň demirgazyk Waziristanda harby operasiýa geçirenden soň jeňçileriň Owensanyň demirgazyk günwar sebitlerini Batkyl we Kunduz welaýatlaryna peýda bolup başlamagyny hem adaty gawat geliş diýip atlandyryp bolmaly. Özbegistanyň Islam hereketi demirgazyk Waziristandan çykarlandan soň topar özü üçin täze mesken gözlemäge mejbur boldy. Bu wagtda Owensanyň demirgazyk sebiti has amatly bolup görnýärdi. Sebäbi regiony olaryň etniki kowumdaşlar ýaşaýar. Üstüne de sebit Merkezi Aziýa bilen serhetleşýär. Başga bir gyzyklyk häzir Özbegistanyň Islam hereketi toparyndan hiç kim ortağa çykyp, men bu hereketin lideri, biziň toparymyz demirgazyk Owensanyna şu maksatlaryny açdy diýen ok. Olar Jumana Mangani, Tahir Yurdaş bardy. Häzir orada hiç kim ýok. Bu ýagdaý nazara alynanda men olarda belli kulli guramaçylygyň bardygyny çaklamaýaryn. Üstüne de olar juda howply. Sebäp diýseňiz olaryň 10 ýyl goly söwüş tejribesi bar. Ýöne şol bir wagtyň özünde de men edil häzirki pursat olarda nähildir bir anyk maksadyň bardygyny çaklamaýaryn. Häzir olaryň esasy aladasy öz janlary. But I'm not under the impression that they have any particular goal at the moment, other than to survive. Bruce, emma owgan resmilerini diňleseň olar Merkezi Aziýaly söwüşleriň esasy maksatlarynyň Merkezi Aziýa ýurtlardygyny aýdýarlar. Biz söhbetimiziň başynda hem käbir resmileriň bu barada aýdan sözlerini diňledik. Hanym Şinkey, siz bu barada näme diýersiňiz? Owganistanyň demirgazyndaky Merkezi Aziýaly söwüşleriň maksady näme bolup biler? Ýagny olaryň Owganistanda bolup geçýän ýagdaýlar bilen hiç ilteşigi ýokmy? Well, obviously not totally, but yes, it's true that Menin pikirimçe ilk bilene Merkezi Aziýaly jeňçiler özleri üçin amatly şertleri döretme uğrunda taýla ederler. Soňundan olar Merkezi Aziýa, Irana, Hytaýa ýa-da başga bir ýere hüjüm etmek barada planlary düzüp bilerler. Şol bir wagtda sebitdäki beýleki söwüşçü toporlar hem nazardan düşürmeli däl. Her bir aýry toporyň öz öňüne goýan maksatlary dürli bolup biler. Ýöne nähil hem bolsa bu bolýan ähli zatlardan Owansan we Owan halky ejir çekýär. They will also victimize Afghan territories, and then they will go
üzerine kutlaşar. Egerde biz bu mesele doğrusunda Merkez Aziýaly hususan da täjik resmilerini dinlesek, onda olar Awganistandan uly hopun gelip biljekdigini inkar edýärler. Abu Bekir, siz bu barada näme aýdyp bilersiňiz? Ýagny Merkez Aziýaly söwüşçiler käbir Awgan resmileriniň aýdyşýaly Awganistany hiç ýyly hop abandyrman diňe Merkez Aziýany gözüňe düşýärmi? Well, I think the Central Asians, on the other one hand, are very happy that essentially the IMU... Merkez Aziýaly liderler Özbegistanyň Islam hereketi toparynyň soňky 10 ýylyň içinde öz sewitlerinden daşda Pakistanyň tire taýpalar sewitine hereket etmeginden ören hoşarlar. Bu döwrüň dowamynda gurrun idýän topar esasan Pakistanyň armiýasy bilen goşuny bilen çaknaşýardy. Şol wagtda men käbir Merkez Aziýaly Ors ekspertleriň Özbegistanyň Islam hereketi topar tarapyndan Merkez Aziýa awanyp biljek hopy äsgermezçilik edip onu inkar edýändigini görýärin. Olar ol Özbegistanyň Islam hereketi toparynyň söwüşçileriniň sany ençeme ýüzden geçmeýär. Olaryň yeterlik derejede harby taýýarlygy ýok. Awganistan we Pakistan ýürüýte matlap bilen meseleni çiğşirip ünsü çekmek isleýär diýen ýaly çykyşlar edýärler. Emma hakykatda bu jeňçileriň esasy maksady Merkez Aziýa döwletleri. Bu ýurtlarda söwüşçileriň hüjüm etmek üçin yeterlik şertler, sebäpler emma, ýagny regionyň döwletlerine demokratiýa ýok. Häkimet başyndakylar hem Sowet döwründen galan emellerler. Bu ýurtlaryň liderleri hakykatda bolup geçen zatlardan uğur alman diňe öz bähwidi nukdoy nazaryndan hereket edýärler. Merkez Aziýa döwletlerine gysyşlar dowam etdigiçe elmi damada jihad ýoluna goşulmak isleýänler bolar. Özbegistanyň Islam hereketi topary hem muňa gowy mysal. Bize gowuşýan käwr maglumatlara görä häzir Siriýede we Irakda bu toparyň adyndan söwüşýän müňlerçe Merkez Aziýaly söwüşçi bar. Diňe syýasy dialog gurup bu meseleniň hüttesinden gelip bolar. Awgan hökümeti muny etjek bolup janyýar, emma şol wagtda da bu tagarlar üçin tanqidlanýar. Criticism against those efforts, but that ultimately is going to take care of these kind of threats. Hanım şinki haçanda Awgan resmileri uly hop barada gurun edenlerinde sizin pikiriňiz olar meseleni bil kaslaýyn çiğşirmeýärdi? Well, just what we said that always radical or extremist whatever they are. Biz dowamly aýdyp gelýäs. Bu radikal toporlar diňe bir Awganistany däl, eýsem regionyň ýurtlaryna, umuman halkara jemgyýetçiligine uly hop awanlarýar. Not only Afghanistan. Also, you cannot keep what your targets and conditions. Bruce, siz hem pikiriňizi aýdasaňyz. Given that there is social inequality in Central Asia, I think you can't. Mening pikirimçe bu toparlar Merkez Aziýanyň hökümetlerini agdarardan ejil. Emma olar belli döwletlerde uly galagoplugy, durnuksuzlugy döredip bilerler. Bu hop edil häzirki pursat mundan 4-5 ýyl olarkasyndan hem hasyly. Ýani hem belleşmeýän jeňçiler Demirgazyk Waziristandan çykarlandan soň olar häzir öýler üçin bir mesken gözleýärler. Söwüşçiler Demirgazyk Awganistany öz paýsylaryny berkidip ýyny Merkez Aziýaga girmek maksat edilýän bolmaklary hem gata ihtimal. Olarda başga çykarlar hem ýok. Olar ýa-ha Awganistany hökümet güýçleri bilen söwüşmeli ýa-da Merkez Aziýaga girip öýleriniň esasy maksady halifli gurmak uğruna görüşmeli. Merkez Aziýa liderlerinin bu meseleni äsgermezçilik etmegi ýalňyş bolup biler. Sebäbi bu hop öňkü ýyllar arasynda häzir gaty uly bolup dur. Not existent to them at the moment because actually it's probably greater than it has been, like I said, in the last 10 years. Bruce, bir tarapdan bu söwüşçiler öz sebitinden göçürlen sergezdanlary meňzeýärler. Olaryň bar maksady haýsydyr bir regiony basyp almak däl-de bir ýere ornaşmak bolaýmasyn. Ýagny olar şeýle hop abandyrýa, beýle hop abandyrýa diýmek, meseleni çiğşip görkezmek dälmiki? Yeah, I mean, I agree with that 100% that they have been driven out of their safe havens. Hawa men olaryň öz ýerlerinden göçürildi. Häzir hem özlerini täze mesken gözleýändi bilen ulalaşýar. Emma olaryň Awganistanyň demirgalyk sewitlerine nähili oňuşykdygy sorulgyny alýar. Foreign fighters into their region who all of a sudden decided that was going to be their homeland. Abu Bekir, bolýan ýagdaýlar nazara alynanda siz öňümüzdäki 6 aýy nähili göz öňüne getirýärsiňiz?
esasen hem Demirgazyk Awganistandaky ýagdaýlar gözüňde tutup aýdamazda. Well, I think in the upcoming 6 months we might see. Gynansak da men pikirimçe geljek 6 aýda köp gazaply çaknyşyklar bolar. Şol wagtda ýagdaýlar kabulun alıp baryan paraçılık gepleşiklerinin neticelerini hem bağlı bolar. More progress than people had expected. Hormatly dinleyijiler, Awganistanyň Demirgazyk vilayetlerinde barha yaramazlaşyp barýan ýagdaýlary we şol dartynlykda Merkezi Aziýaly jeňçileriň oýnaýan rolu hakda geçiren ýürüýte gepleşigimizi dinlediňiz. Programmamyzyň mehmanlary Awganistanly deputat Hanym Şinkey Zehin Karohil, Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Awganistan we Pakistan boýunça synçy Abubakr Sidiqi, şeýle-de Merkezi Aziýa boýunça synçy Bruce Panier daglar gatnaşdylar. Gepleşigimiziň dowamında Awgan resmileriniň gurrun edilen tema hakda aýdan pikirler bilen hem tanaş boldyk. Programmany Pragadaky studiýadan men Muhammed Tahir alp bardym. Ýene efir tolkunlaryna duşýança hoş sag bolun.